Salam, hormatly watandaşlar. Ene olgun habar berşimýäli men ýola düşüpdim. Ýa-ni Ukraina tarapy Polşanyňy bilen. Näşmal men Polşa Ukraina ferhedini alyp gelen humanitar ýükümi Ukraina tarap uğradýan aňyrdan ýöreti. Ol gatnaşykda bolan volontörlerimiz bar, kömekçiler. Olar gelip beni ýükläp şol Zaporojye diýilen şäher bar, şu tarap alyp gidýärler. Şumal uruş esasan şol Zaporojye şäheriniň eteginde 45-50 kilometr gapdalyny gidip dur. Ondan Zaporojyeda gaty uly şäher. Şol uruşdan ýaraly bolanlarym getip Zaporojyeň keselhanalaryna ýerleşdirilen. Ondan bir şu taýdan bosgun bolup gaçyp geleller hem şu taýda çağalar, eneler, garrylar, gurtulur, yerli latyň özi. Indi esasan şol köp bombalanýan şäherleriň birem Zaporojye. O taýda da uly belent etajly jaýlar bar. 10 etajmy, 12 etajmy, 9 gatmy, 7 gatmy. Olaryň özüň pikir edip görün, ışyksyz oturýlar, suwsuz oturýlar. Aýdýar şu bir günni 4 sagat ışık ýok, 1 sagat ışık bar, 6 sagat ışık ýok, 1 sagat ýenem ışık bar. Galan wagt adamny ne ýokary galyp bilýär, ne aşak düşüp bilýär, lift işläne. Jaýlaryň içi sowuk kış düşdi. Kiçik çağallar, maşallar, olar üçin hassa agyr ýyly bolmasa kwartirada nädip bolar? Özleriniň saglygyny seretmeli ýaşagalary, emdirmelisi badyr. Nahar bişirmeler olar wagtly. Garaz, durmuşda bar bolup biläjek hem problemler, şu garajdan durmuşyň naky bar. Men ol eserlen mesela kynçylygyny aýdamak ýa gözüňi tutamak, mende şu garajdan millet adamlar baradaýdy botin. Ondan şol humanitar kömek nahiliýigini ol şol taýda öz owamyzda men ýaşap oturan owamda taýdaky adamlar ýygy gatnaşykda men bilen hepdim. Owa diýende şu bütün şu biziň näme bolýar? Sen şuňky dilini de öwürsäp etrafymyzdaky adamlaryň aladasy beýleki etraflaryň adamlar ýaly şu wetse bütün halk bolup aladan wagty gije güni görüp oturýar Ukrainada näme bolýan. Ondan şu kömekli mesele ýüze çykanyna ol aňyrky ozal geçen sapar aýtdym men mart aýyna gidip gelemde. Ine şolar ýene haýşetler bizde şumal bir çykgynsa ýa-da eger mümkin bolsa bize kömek uğradaýsaňyz adamlaryň ýagdaýy agyrdy. Ondan gerek zatlardan ýyly eşik, içki eşikmi, näme o garaz kan şem esasan şol şem bar bizde şol Şwetsiyada ýasalýanda şu kiçik otudaky şem bir şem 8 sagat ýanýanda. Ondan şol şemler 5-6 sanyň bir tarelka içinde goýup ýakdyň. Hem otogda ışık boljak da sebep öçen wagty hem ýylylyk berjek otogy. Ondan ýanky çağı emdirýän eneler bardyr, ýamaýyp adamlar bardyr, pensionerler bardyr. Onu ine şolara ýylanmak üçin şol şem örem wajyp bolup durur. Gatkan şol şemlerden uğratdyk Kanyanlı bilen maşyna sığýany, bagazyny sığýan alyp gidýär. Ondan ýerinde de şu şumal Polşada näme bar bolsa, magazylardaky haritler satyn alyp Ukraina tarap uğradýar. Sebäp Polşada iýmek içmek haritlary Şwetsiýankydan hiç bolmany 2 hisse arzan. Gaýerde 3 hisse de arzan. Ondan aňyrdan şol Şwetsiýadan iň zerur zatlar alyp gaýdýan. Onun bärik gelip şu taýdaky Polşadaky dükanlarda bar bolan ýa-ni aňry Ukraina zerur bolan zatlary satyn alyp ondan şol aňyrdan maşyn gelýär, şolary ýükläp özüň küýnem goşup şeýtdir bolady. Ýene şol humanitar kömek şoň üçin men bärde serhetde bolýanmym. Şolary garaşyp oturulýandan ibaret bolupdy. Sebäp o taýda uruş edipdi, jaňadan bilen şol maşynam gelenak. Geläýmelim bolsa şol Zaporojyedan şu tak 1000 kilometrden gowrak ýol geçmeli.
o yolun akanak çıkanak birinciden, ikinciden o yolun dine humanitar yüktel, adamlarım, bozgullarım, harbalarım, giyce bunu katnap orada onun için o taydı. 100 bilen ya 50 bilen sürür yalım değil, maşin bir sağadan, belki 20 kilometreden yol geçendir. Şu zatı biraz bökteşlikler ediyor. Yöne, mesele çözülüyor. Yani humanitar kömük yığınallı, yine de yığınalacak. Şu taydı. Bilim bizim hemmemizin şu Şuwed halkynyň şu Şuwedsede ýaşaýan dürli milletden wekilleriniň uly kömegi bar. Olaryň täze ýyly bir topar maşgala hiç bolmany elin çoýmaga ýyly barjak sorapmy 50mi bar geçip ulyň mejun adym sana oturmaýly. Iýmek içmek bu meselede bar. Şol kömegini şu mahal getirip berdik. Ol kömegi ben size dile getirmek üçin aýdamak, ol kömegi biziň halkymyzyň adyndan edilýän kömek diýip men düşünürýän Ukrainlara da, beýlekilere de, ýöne şu halkymyzyň öz ýagdaýy agyr bolansaň, çykkansa ýagdaýda oturansaň, olar size el kömegini edebilen atyp, onam düşünürýän. Ana kömek edebilýän watandaşymyz bar, Amerikada baýdak galyp oturan, ogluny uçary bar. Sağ bolsun Taňry ýalkasan. Geçen gedege mellen gelen kömegini etdi. Bu gedege medip otyr. Yenem gerek bolsa durmajogyny bilýän bular ýaly ýerde garada. Ine şolar ýaly adamlaryň kömegi bilen, maşgalamyzyň agdalary bilen baryn beren uýalmaz ýa şeýdi boş oturanlar gelip bana şolar ýaly elden gelen kömegimi edip otyr. Olam bugun kun ana görüp otyrsyňyz her gepleşiginde diýene alaydy otyr. Ukrain halky şu gün kundyňa öz territorial bütünlüğü için ya öz geleceği için savaşana ol bizim hem geleceğimiz için savaşı var. Şunu yattan çıkarmak. Öğren vaciptir. Ne? Şonay da ineydim. O size kıysaça. Aynı nasip bolsa basım görlerde vatana dolanırsa ondan sonra taydan size başlaça ütköş ya näme täzelik bar bolsa reportaj eder. Bolýa onda vatandaşlar sağ oturun hemmäňiziň öýüňde sağlyk.